Şu adam yüreği coşup, gülüşüp, mehirli etse, ömrü uzak bolýar. Ömrü uzak bolýar. Men şol ruhnamadyň kişiligine daýdýar. Şökmans bolupdy. Ömrü täsir edýän zatlar bar saglyga. Arasda howaň bolsun. Ýoksa sen hapda howany demalsak ömrüň ýyskalar. Iýan çýaryň şu janyňa derman bolsun. Sen tapan tupanyň iýme. Şonda sen janyň bolar. Sen gahar gadapdan daşrakda durur. Gahar gadap seni şuňy bedelini sökür, gahar namarlaryny tiraýlap, basyň köpeldir, beýniňe täsir eder, kellagry durar. Ýene aýdylmy? Çok aýda, bir oňa teleň bolsun. Ýoksam iýşe aýdym. Garranyň bilmeni galsyn. Şunlara sağol olmalı. Ama sonunda o senin böyle karışlık günleri çayduğun başına duşarsan o senin ödünü gününü doğrum. Böyle ya. Gönül alma. Düzel ver. Prezident sana diyarmasa uğruna bağırdır. Süyü diyen adam emmek şey batına düşen ha. Yani feyyutunu ödlep diyor, iyice ünlüyüm. Onun için aptal. Yani oğlanla düşeymem. Adam meterine tapır öyle diyor.